Kerim, oğlum, iýdiň ýygnaşdyrda. Mene ýygnaşdyrarna. Kerim, Ýok kaka. gelen oğlum bäri. Baksan oğlum. Olmaya daylan oğlum. Dostundan golmy oynap görsün onu. Manam, yankı ýylan maňa kim bolýar? Sizin geçeniz bolýar. Oğlum, sen heçem gowarýarmy? Owarýan kaka. Alam, deňejeňe biri gyýgyrsa, gep gaýtaryberse sen näme derdiň? Sen soňlardım. Berekella. Men sen näme etmeli oğlum? Başla kaka. Ene men başla. Dur bala. Ýani çağlarymyza gyýgyryp däller, ýumşaklyk bilen bermeli.